O fakat bar ahy. Fakat Mawlud Hanyň da gürrüň däl-a. Türkmenistanda inçeme mesail bar. Biz ýazyp goýduk şony. 60-dan eýläk mesail bar Türkmenistanda. Şu şerigata set derse ters bolup duran zatlar bar. Käsi dost oglanlar diýýär, şu 60 dänäň näme, bize-de bir ibersen şony, ýa men iberýän fezaý mejaz diýdim. Kime gerek bolsa men ibereýin. Türkmenistanda 60-dan eýläk zatlar bar. Äp-äşgär şerigata ters zatlar bar. Nagadarlar bedgat, nagadarlar günä, nagadarlar hurafat. Iliň arasynda edilip dur şu zatlary, emma o zatlardan gaýtarýan adam ýok ynansak. O zatlary adamlara düşündirýän zat ýok. Ohm şu taýdan iňki adamzadyň gynanýan zady näme? Keşi bename dini diýanat mawludhanyýa ýene bir zat diýip, şu forum labasy dini diýanatda şu zatlar tergip beripde, teşwik edipde, şijereleri tutmaklyk musulman dogan şu zatlar ulakan bir günäkärçilik. Ohm o taýdan biz de şu zatlary bilip durus, görüp durus. Biz-de şu zatlary bile-bile aýtmasak, hem biziň günümiz näme bolar musulman dogan? Men hakykaty aýtjak musulman dogan. Meniň akydam şi, hidaýat kimiň elinde şi? Hidaýat Allah Tagalaň elinde da. Hemme ýürekler Allah Tagalaň elinde. Entel mukaddim we entel muahhir gelýär. Tähejjüdiň dogasyny ýaly öňe sürýän sen, yza sürýän sen. Her bir jamatyň ösmekligi Allah Tagalaň elinde, yza gaýtmaklygy Allah Tagalaň elinde. Meň akydam şi, ki hemme hidaýat Allah Tagalaň elinde. We men serfen enjam wezipe etjek. Galany galypdyr Allah tebarek we taalaň öz boýnuna diýen ýalak. Men ýani maksadym men men maksadym şu wada men özüm nejat berjek başarsam. Bu başarsam da barahym öz hanabadym nejat berjek. Başga kişi men aýdan men hanabadama zorum ýetýär. Özüme de elhamdülillah zorum ýetýär. Galan adamlara men serfen aýdyp başarjak. Her kim gulak assa gulak atar, her kim gulak asmasa gulak asmaz. O näme diýip men şu zady özüme wezipe bilip düşünipdirin. Fakat meň wezipem däl, tamam ulamalaryň wezipesi. 159-njy aýat. Sure-i Bakarany barda oky. Innellezine yektumuna ma anzalna minel beyyinati wal huda min ba'di ma beyyennahu lin-nasi fil kitab. Ulaike yel'anuhumullah we yel'anuhumul la'inun. Ulamalaryň hakynda. Ulamalar iki haky bilip durlar batyrýarlar. Abraýyndan gorkýar, malyndan gorkýar, janyndan gorkýar, mugytyndan gorkýar. Allah Taala şol ulamalaryň hakynda aýtdyr. Innellezine ýektumuna bişek ol ulamalar iki batyrýarlar ma anzalna minel beýinati wal huda afaşkar aşkar aşkar delilleri halaldan haramdan hidaýatdan afaşkar Kuranda sünnetde gelen zatlar bar. Şolar bilip durupdy batyrýarlar. Haçandan soňra Min ba'di ma beýýennâhu linnâsi fil kitâb adamlara ap-äşgär açyklap-açyklap kitapda aýdylandan soňra şony basyrýarlar. Haky bilip durup basyrýan ulamalar. Ulaike ýel'anuhumullah şo ulamalar Allanyň lanat eden ulamalar diýýär Hudaý Taala. We ýel'anuhumul la'inun ynsyjynyň lanat eden ulamalar şolar diýýär. Otam şo taýdan şu aýat Biz ulamalar şuny düşündirýär ki, ahun aga seň namazyňdan peýda ýok, seň aradaňdan peýda ýok, seň zikriňden peýda ýok, seň Kuran okymaňdan peýda ýok, seň gürrüňden bermäňden peýda ýok. Wagtyky hakykaty bilip durup dursuň-da, şerigata ters, haramy meňzeş zatlary, günäleri äp-äşgär am edip durlar. Sen-de malyňdan, janyňdan, bugyýetiňden gorkup-da, şu zatlary aýtmasaň, Hudaý Tagalaň Kurany bize şuny aýtýar ki, siziň okaýan namazyňdan peýda ýokdugyny. Onsoň şu taýdan bar musulman dogan, hedaýat Allah Tagalaň elinde men serfenç zatlar aýtmaklykdan ol okan maksadym näme? Şi öz wezipemi jamaň gabalynda benehbi ähsen näme? Enjam bermeklik. Galany galypdyr her kim her kim gowursa barahym şoň yzyna düşsün. Men yzyma adam düşürjek bolup beren musulman dogan adam däl.